Awganistanyň howpsuzlyk güýçleri Kabuldaky ketelhananyň daşyny gawady. Bu ýerde Birleşen Ştatlaryň 3 raýaty şolsanda adyndan bir lukman atylyp öldürildi. Birleşen Ştatlaryň Hristiýan ynsanperwerlik guramasy tarapyndan dolandyrylýan halkara ketelhanasynda odaçan howpsuzlyk işgäri tutsak edildi. Bu ok atyşyk soňky ýylyň dowamında Awganistanda daşary ýurtly raýatlara edilen hüjümleriň diňe biri. Ermenistanda Osman Imperiýasy döwründe ermenilerin gyrylmagynyň 99-njy ýyl dönümini belleme üçin onlarça müň adam Yerevandaky ýadygarlygyň daşyna jemlendi. Çäre prezident Serj Sarkisýanyň guramaçylygynda geçirildi. Birinji jahan uruşynyň dowamında bolan gyrgynçylykda 1,5 million ermeni helak bolupdy. Ermenistan we ençime ýurt şol waka genosit hökmünde garaýar. Pakistanda ýanan mugallimler we okuwçylar jinsy kemsitmelere garşy çykyş edip Peşawarda demonstrasiýa geçirýärler. Olar köp adamly köçede oturup geçirýän protest aksiýasy arkaly wezipeli hökümet resmiýetleriniň ýanan işgärleri kemsitmegini ýadgarýarlar. Şeýlede olar öz işlerine syýasy taýdan goşulýanlygyny aýdyp muňa garşy çykyş edýärler. Kırgızstanda 50 semeti medeni işgär Bişkekde hökümetiň binasynyň öňünde protest aksiýasyny geçirdiler. Protestçiler Kırgız medeniýetiniň jaýlanyş dawaratyny şekillendirdiler. Olar döwlet tarapyndan goldanmazdan medeniýetiň howp astyndadygyny aýdýarlar. Şeýlede protestçiler kanun çykarjylaryň medeniýet ministrligini dargatmak teklibini tanqid etdiler. Protest aksiýasyna Kırgızstanyň awraýly kino rejissörleri, şahirleri we ýazyjylary gatnaşdy.